Salam dostlar, korrupsiyonu aydık geçtik. Yani indi alyanlarını ayttık. Indi niyem için alınıyor şu korrupsiya? Başlıklar, hakimler, ministerler ve mektep direktörleri, sağcıkların başlıkları niyem için alıyor şu viziyatkan? Indi ben size onu düşündürüp vereyim. Yine sağcıga yok oradan barlığa geliyor. Mektebe geçenli yaşlı çağılan velayet başlıkları Aşgabat'tan geliyorlar barlığa. Mekteplere Ablano geliyor, ministerstvodan barlığa geliyor. Bular geliyor. Her mektebe, her sağcıga gelende saçak nakrivat etýärler. Gelen müşterinin önünde, Ablanoň önünde gün saçak nakrivat edämeli. Saçak nakrivat edip önünden geçýärler. O iýdirip içirýärler. O pul nereden alýarlar? O pul kardeşler arkadaşlygy diýip bir zat var, profsoýuz. Oňa da şo işleýän muallimlaryň aýlyklaryndan pul ýatýar profsoýuzyň. Şo profsoýuzyň pulundan iýdirip içirýärler. Profsoýuzyň pulu näme üçin? Muallimlaryň bayramlary, prazniklerinde padarka üçin ve klaslaryň remontlary üçin pul var şo taýda. O pullar iýilip içip tuturdy emmesi. Onuň ablanolary, ministerstwolary şey edip sowýarlar, agzyny ýapýarlar. Onuň ýa-ni profsoýuzyň pulu tuturdy. Okuň soňy ýerler berilmekde okuwçylaryndan diýe şuma sadiklerde diýýärmişler remont üçin pul diýip. Şu biz okan wagty 10 manat 20 manat alýardylar. Häzir uje bilemok näçe alýanmasalar. Ýöne her ýyl şu okuwçylardan pul toplap alýarlar mektep remont etmek üçin. Eserden uje çağalardan üziýat galynyp başlanýar bäri. Näme üçin sebäbi ol bar pul gitdi uje, iýilip içilip butordy. Pul alýarlar. Abi $100, $200 näme üçin alynýar? Olaram bar. Sen muallimlaryň attestasiýasy bolýar, seminary bolýar. Şo seminarda muallim özüniň bilim derejesine göre kategoriýa berilýär. Olaram pul. Olaram pul. Pulny beren muallim ýokary kategoriýa, ýokary hilli muallim diýip aýlygyna birazjyk goşulýar. Pulny bermedik muallim şo müň biläýsin, müň okadaýsyn peýdasy ýok. Şey diýerler. Ata sözü var näme diýe? Suw getirenem küýzedenem bir bolýar. Ana şo bolup durda şuma. Ine biz ýatgan alınışy. Başlıklar hem şoňyaly, edaralar hem şoňyaly. Diňe ýokardan gelenleri iýdirip içirmeli, agzyny ýapmaly. Şoň üçin özleriniň bar gaznasyndaky puluny, kardeşler arkadaşlygynyň puluny alýarlar. Bu kardeşler arkadaşlygynyň pulum daýhan kolhoz başlyklary üçin daýhanlardan, işgärler üçin hem aýlyklardan kakoýt prosent alınýar. Kardeşler arkadaşlygynyň. Bu da halkyň pulu soňunda. Ýene şolam ýetmän onu iýip içip bolandan soň näme etýärler? Halkdan wyzýat galýarlar. Ine wyzýatkan alynışynyň sebäbi. Ýene şo ýokara baglanýar da gelip. Ine şeýle. Soň Kaneşin Türkmenistan birinji bolýar dostlar. Ine şeýle bolýar. Alandan soň.